hiç iyili meselen yok. Vakti sana sataşan adama ne dileyebiliyor mu? Aklım olmaya daylama turdum sağıma. Bugün cuma, hayırlı cumalar. Menem var alergiyam ölür bariyada menleyim. Alergiye oldum. Aslında alergiyam bağı şul xasam beterleyen xalım urduramakta depresman nema fütya xalq çıkaşan urdurayadım. Olam darman eydiler olar xucum olam urduramak. Qaraz şolar yalaq. Nemi diyecek olam bugün cuma kılım cuma'nız mübarek olsun, kavul olsun. Her gün Müslüman ya cuma ne birbirine haber verse diye en sağap zat diye şol için hayırlı cumalar akılım. Benim bugün nemi planıma görürüm hazır hip borsa var. Şuna bir em olmam dermanım istem yatır ya meni liboyum yatır. Raday çaklay gülküyüm. Yine 7 günden konkursun cemleyen birinci ayçaqladıma adal jenel жаңа diýmişiň iyi şeler men saylasın men mätäz ine men eýdi kre agyd ol ýöne konkurs ýöne şeýle padarka ol kimga bagtyndan çyksa o men nomer bereýin bol men saylan bolsa siz gowma ýagdaýyňyz ona etme çağa gurun ola biram ikincisi ni patpisini kopse men aýdýana patpisatsa etmeseň saýlamaýan ýa hukman patpisatsa etmeli maňa men öz patpisime bererler patpisatsa etmeýäne näme çyp bereýin biram gaýrat edip işe etsem ýa-da indi maskara etjekçilim ýa-da ýanda adyňyz näme bize maňa ber men bildirtmän çyk maňa ber diýip gowumy gyz hiç kim görmeli näme Allah görüp tura. Tonaw ýokmy? Şey ýazmana tonjak. Duran ýerde hiç iyili meselen ýok. Wagty sana sataşan adama näme dileýebiliýärmi? Men fikrimçe 3 tane sebäbi bar. Hiç meselen ýok. Hiç iyili duran ýerde ýöne sana sataşyp alsarayan adam. Hiç iyili. Men fikrimçe 3 tane nemesi bar sebäbi bar. İçgaraçylyk, görüpçilik, bahylyk. Başka hiç satdýanym kadýan. Hiç meselen ýok, işin ýok, derdin ýok. Ýöne sen bilen işi bar. Ýöne. Näme sebäp? Bolmasy sebäpden işi bar, uğraşýar sen bilen ýöne. Şol sebäpler bahylyk, görüplik, içgaralyk. Başka hiç sebäp ýokmy kadýan. Ýöne durmuşda göz ýetirdim-de, köp adam göz ýetirenler. Bahyllyk edip, görüplik edip, içgaralyk edip bir gala alan ýok da. Bir pähbit alan ýok. Pozitiv bolun, biraz ýüregiňiz. Hemme bir peýdaly maslahat aýtjak. Geçmekler. Arada Hudaý bola edemizde haýys bardy. Hatda hali şu videodan soň goýjak. Haýys maşin gerek bolsa Hudaý boly, Allah ýoly ýa-da adin jalmana çüli ol bul nira awaza. Nira esseseňiz haýys maşinine gidip bilýäňiz. Nomeryny goýun, häzir maşiniň içini daşyny görkezýän mesele. Arkaýyn habarlaşyp bilersiňiz. Bizem hemme ýerden baha alyas iň arzan tapýas. Şoň üçin sizem rahat arkaýyn din jalmana gideňizde häzirki inki goýjak, geçmeseňiz inki goýjak wiýjamda şo maşiniň içini daşyny görkezýän we nomerlerini görkezýän. Kurbanlar, şu L'Oreal haýysta gelligine biz. Ene şu doganyň ady Yaran. Dogan gel, Yaran dogan. Nomeryň aýt, nireleri gitýän sen? Nira diýip ýokarda bar. Ýokarda bar. Nomeryň aýdaýyn 865 60 99 51 billäň mehmanlar 60 99 51 65likden. Ene arasda jamaşyny biz hemme bokurdagy nirä şu maşyny tutýasyna. Haýys onlarda adamı haşy. Onlarda adamlykdyr. Nirä diýseňiz hem al gitýänler ziyaret bolsun, awaza bolsun. Ana. Bama gaýlar. Yaranlygyň. Ana. Diýaljet goýdyga munna. Hala diýnipdi. Ýöne men şunu dırnağım nemerek nätarak açyp bilsem.
Bakın. سوى دوجي ثم ما بشباش خوالي كنا سوى دوجي ثم ما بشباش خوالي أي دعوني بقالوا غاقل شيد باشلت بيرين شيد نولو عشدين إن ذين من المكي أنا دوامي دوترانا برطال جايت ومكي Mekke şunu varkatacak kolay. Nereden şunu iki kere çıktım neymiş bayda inme. Şu jit kamilanı çalanıdı, yüzünüdü. Masaj edip çalsanız ya ene şeydi. Sonra diye kime garmak veriyorlar. Sonra diye halas o efekt görüyorlar diye. Bunu yıkayın, köp soruyorlar benden. Sonra soruyorlar. Hiç bilen daha akıllı. Feyanın peydasını görmeyen. Bana üçlüne var bunlar. Böyle tak. Bu üçlüne var. Yani Tony odat, ne umuvalkası var. Şeyler mi? Nemelerden korkadayım. İlk umuvalkayı uyanır. Ondan sonra tonik bile partaçık bile süpürüyanır. Ondan sonra elimle nemeler sivırtkası bilenem. Şöyle iyidir yanır. Onların korkadar. Diyecek koyanlardan koyulur. Bul odatlar yıkı alsam bolmaya. 3'ten 2 ayında da yetiyor. 370 manadan bakası var. 370 manat doğru değil mi? 3 turun bakası 370 manat. Şimdi son yuvaymalı yüzüne seredim masaj ettim vaktiniz bolsa. Ettim onun tam şeyde bir yuvaymalı. Gelip birazcık şunu fişirip göstereyim. Bu neyimiz 40 manattan. Yüzünüzde düğür tuydu, yakalıydı. Ondan qara toçkan iyiydi. Ondan sonra düğürtük bağ olsa, qara toçka bağ olsa. Ana şu savunamız dermanlar bilen. Şeyle köp kişi diyene biz araya köpürçüklerine tekfatin kârlı yani. Şeyle şu sayacağım şey diyene köpürçükle ya şu zat arası tevi kabak lifte savunur. Google'dan zaten sonra video görseniz aylar şu savun ne hil peydalı zattığını bilirsiniz. Bu içinde hiç hele himik koşuldu. Bolman tevi arası tevi savunur. 40 manat bakar. Almak için 60 verirlik 83, 83, 87 numaradan ya da 64'lük 60, 98, 88 yani gülayaktan alıp biliyorlar. İndiyecek koleyanlardan hep de bir şeyle maçak etmeli. Hep de bir da şeyle atak şeyle bunlarda elinizden köpürçükleri bir şeyle yuvaymalı köpürcüğü bilen. Sebebi yüzünüzün fırçasını koparıyor. Her olma çarkı etmeli. Şunun için hep de bir et yanı gaylar. Yüzünüze göre alıp biliyemez. Bizde 13-14 türlü görünüş vardır sağ olun. Her kimin kojasına göredir. Naprimер kombinirivni olsa aloy, ya dürtüklü olsa limon, ya yakalan iyiydi, onun iyiydi olsa gül ya da lavanda ulanları. Yüzünüz biraz ağırda sığdıysa tuğu. Kolagen 20 yaştan yukarı adamlara maslahat verir. Diyecek oluşum her sabırdadın neme diyenler, işini öğreyenler. Katmanadan bakatı vadagaylar, libo yerde de satılıyorlar. Arkayın alıp biliyorlar. Ena, ceren modaları iyi veren koyunumu giydim oğlum. Köp minnettar akılım. Şuları alacak. Giyindim, kremimi de çalıyaz şeydim. Ondan sonra yolu düşen bugün. Görködüştürmeli etmeli zaten ama nesip olsa. Sizinle paylaşarını görköder. Oğul şüptür mesela oğul akılım. Koyunumu. Oğadan leon işte yakalıken. Köp minnettar Allah'ım milleri yani. Ne çakavuluk tamam krem çıklamı çalyan ondan gidiyor. Ana şey edip çıkıyor. Kara krem, güneş krem tapağı diyor. Koyalım yine bak koptu. Ceren modalar iyi. Aramızda da şu cedel var mı? Thomas'a çalınıyor değil mi güneş kremi değil. Bizim aramızda şu cedeller var. Güneş kremi hiç açan değil mi? Thomas'a çalınıyor derler. Lüboy kosmetoloğa gidip sorak göreyim. Yaz, kış Thomas, güz, kim işe akşam yatağında banyodan çıkanda hükman çalınıyorlar. Ve kışın soğuğu
Thomas'ın qozğanından beter ýakýanlar adam ýüzüni şonu ýatdan çykarman gaýdylar köp kişi bilen akşany. Güneş krem diň ok güneşden garanyk. Soğukdan am goraya, ondan soň şu telefonyň ışygyndan am goraya. Ondan soň aýdaýyn şu lampalar nemesinden am goraya köp zatdan goraya. Şoň üçin hiç araňyzda söwüşip urşup ýörmäň, hökman güneş kremsiz daşary çykma. Güneşde ýanany ýakalyň ýygyny aýyrarsyň, ýani gyşdakyn aýyrmarsyň. Şoň üçin hökman gyşda da käbir gowral aýarlar bardyr, doky sepip bilmeýän. Ýa-da dokyň ýygyny bolmaýan adamlar bardyr, ha? Siz biziň spreyimiz sepip garaýyn da prosto. Biziň spreyimiz sepip garaýyn ýüzüne degel. Saçymdan gowja ýyg geldi, saçyma çentek ber. Tenin spreyimiz sepip garanyň aýdarsyň. 150 manat bahasy bar, şu bahasyna dur. Üstüne de bir sabun ömerýär, aýmylyk sabun. Açkymam geýdim gidýän gaýlar. Şey diýip çykar. Bizim spreyimizi alyň, zatlamyzy alyň, hiç açan ökünmersiňiz. 861, 87 ýa-da 864, 60, 98, 88-den alyp bilersiňiz. Aptaboyda bar, köp ýerlerde bizim zatlamyz bardyr. Bütün marketlerde akylan hiç pajelka dälir. Arkayn rahat alyp bilýäňiz. Nomerlary aýdyp geçdim. Sarma bolsa nili boýzady üçin ýanky nomerlary jaňatsaňyz hökman alyp bilersiňiz. Mana liýrägelik meňle ber karar diýip öňüm aýtdym, o her kim kaka jaňatyp kakada dürüýdür. Aşgabat şäherine ýerleşýän ber karar restoran toý edilýär, Hudaý bol edilýär. Ondan soň rahat geçdi, garaşolar etçer kararın özünde. Hawa telefon nomerleri 72 05 04 bellep alqalyk. Häzir men gurla şötür şu var. Ulu başlyklaryna gara şötür. Howda skipka da ettirjek bolýan meňle mana. Haratda ha için. O videolar çekecek mana häzir o gadan käde meni ýerdirtirler. Şonu demekçek. Gel on başlygyňyz dogan. Gel. Ha, garaşy oturanlar berekeli. Başlyk berekeli. Başlaň ady näme? Başlygyň ady Gülşat. Mana meňle mana meňle merekeli. Ana iýdik istik nebir stol, stul, gulýalak, mutnaharlardan iýdik zat etdik. Ana şu stoluň bahasy 160 manatdan eken meňle. Mana bärsi nire sen aýtyp goýber meňle. Aşgabatda ýerleşen bir kararlyk. Hawa. Jaşynamyzda bir karar toy mekany. Şo ýok, lazadek şunu kimide gurla bilmediň dilimiz türşýär. Indi bir karar diýäse, hemme kişi başga welaýatlarda bir karara jaňa daýman akylym Aşgabatda hydyr. Onuň bularda gowdatlar girdiripdir. Häzir gowatmam aýdyp geçdim. Wagt o çağa düşdüm aýdýansa. Bismillah. Indi men aýtışdyryp geçerim. Arkaň gıýbat et. Karoçy bularda 5 sanakda Dildar gel hemmer. Dildar gel. Bularda 5 sanakda muhut giydirildi. Bir öleýdiň raýony. 10 sanak stol. Hadarka şeylermi? 10 stol, 10 adamlyk bir stol. Hawa 10 adamlyk bir stol. Näme şu tegelek bir stol produktasy bilen bile sowat. Ondan soň bir dikdir. Toyun afarmlenýäsi. Tordy, portret. Aparaturalar, sigata muzikalar, falan täzelenni. Hawa, için täzeläpdirler. Men gowat düşünürdim. Men aýdyp geçeýin. Bir karar toy mekanyny telefon numaralyny aýtyşyp tüýşüler. 05 04 46 05 04 46 87 09. Hawa, gaşmaça maglumat üçin arkaýyn habarlaşyp jaňlaşyp bilýäňiz. Ene içem şular ýalak ýaman gowy. Arkaýyn tahypalaryndan goýýan. Bir karar toy mekan. Mehribanlar, men bugün bir karar toy restoranyna. Ine bir karar toy restoranyny hemde welaýatdakylary gitýäňiz. Bul Aşgabatdaky bir kararlyň ýanynaky bir karar toy restorany. Şeýlem Dildar tahawladym akylym. Indi men size öňe bir gerek görkezdim, ýene bir gerek görkezýän. Bärsi bir açyk üýtgäpdir, remont edipdirler, şonu görkezmäne gelim we menüleri, stolları üýtgäpdir ýörüň. Ine restoranyň içine girdik, ýöne ýaňja aş beren Hudaý bolyň sowdyk. Ine men size Hudaý boly menüni tanışdyrayyn. Ana, gel akylym.
stolun üstüne özüňizi görýäňiz. Mehribanlar, şu stolun bahaty 160 manat. Elbette naharlar bilen bile şeyläme, naharlar bilen bile. Ne diyecek bolýandym, Hudaý bol edip bilersiňiz, aş berip bilersiňiz. Ondan soň haja gidip gelenler Hudaý bol etjek bolsa, şuňa menüler edip bilersiňiz. Zat geçdi, toy, şoňyňyz ähli zatlar üçin şular ýala arzan hem gaty süýji naharlar bilen berkarar toy hyzmaty size hizmet etmene dowam edýär. Mehribanlar, mundan daşaram, eger toy editeňiz akşama 5 sanakzady mugat, tort, portret, viduşy, toyun aformlenýasy, stol. Bir şular ýaly tegerek stol sowat. Akşama 10 adamlykmy? 10 adamlyk stolum sowat size kylap. Başga nämesin bolar? Ýene bir gerek gaýtalap aýdaýyn. Bärsi Aşgabat şäherindäki berkarar toy mekanlar habaryňyz bolsun. Mehribanlar, elbette skitka ýagdaýam bolar. Gelip görleşiňizde şeýleme kylym. Goşmaça maglumatlar üçinem 72 05 04 telefon nomerleri bilen habarlaşyp bilersiňiz ýa-da 46 87 09 telefon nomerleri bilen habarlaşyp arkaýyn toy Hudaý boly, doglanuň zat geçdi, isär dadyňyzy edip bilersiňiz. Naharlar gowken gerek. Men öňümi ýerdim. Mehribanlar, görüşüňiz ýaly hemme zatlary görkezdim we düşünürdim. Indi size näme etmek galýa? Habarlaşmak üçin goşmaşa telefon nomerlerimiz, şu nomerlere jaň edip habarlaşyp bilýäňiz. Mana meňle 200 tane adam bolsa 700 000 bolýar. Şoň üçin 200 tane edip 700 etjäs. Hawa bir video taýarladym da, hile 700 000 boldy. İlelimle paylaşayım, pata 700 000 bolmada ýolukdy. 200 tane adam, hawa. 200 kişi gelip Hawa, 700 etse o videoya hawa. Mehribanlar, meni gutlap bilersiňiz, men 700 000 boldum. Mene şuňa ullukan tordum kesýän, çapak çalyň. Elbette nirde şu wagt men belläwetden tutuş 700 000 patbeşigimi berkarar toy mekanına belläwetden nakylym. Siziň hem şular ýalak näme torduňyza, şemleňize, zadyňyza sag bolun. Ilki bilen Allah jan soňam bütün patbeşigimi gutlaýan hemmämiz bile ýakynlaş üfläliň, öşüp toy edip ötürsütiş. Diýja akylym diýj. Bar ekeç. Dar aňardan demi. Öykünüňe o kendildan. Sag bolun akylym. Ýene bir gede keteýin. Sag bolun. Sag bol Ece. Beren terbiýäň üçin. Men senden kän zat öwrendim Ece. Ulyny hormatlap, kiçigini syýlap, adyň bile ýyle tanatdyň Ece. Nahar bişirlenni her gün her gece. Bişirlen gazany ýuwmaly diýdiň. Bolmasa ýer bilen ırsgal perişde şol gün ırsgalyňy bermezmiş diýdiň. Men senden kän zat öwrendim Ece. Halal işläp, halal çörek ýmeni. Ýürekdeş tapmasa mehriban insan. Şol insana sırdaş bolup bilmäni. Haramlykdan beden bolsa törüňi. Uzak yanmaz öçür odu ocağım. Aç ölseňem haramlyga bulaşma. Halallykdan gözlediýdiň iýjeňi. Sag bol Ece. Beren terbiýäň üçin. Seni öwretdiň uly edep haýany. Saýylar salam, bolmuşsyňyz, bolmy ýagdaýlaryňda oturýarsyňyzmy? Men geýinimde howluksamam, çykyp barýan howluksamam. O zat kremlem ahmal edemokdur. Hereden gowmuşsyňyz, oturýarsyňyzmy? Bugün aýmylyk homa geçek milip bolsa, inşallah käde ýükler gelipdir, olar paýlaşyp, birade işlemni aladalanma.
Şoň üçin günüňiz haýyrly geçsin, bereketli, rızkly geçsin. Bir kommentariýa wa tapmadım şonu näme. Şu ikisini güneşdenim, garadanım, allym diýe üstüne awazada tikelim diýe tehradyn. 4 ay bar ulan ýany. Fake adam däl özüm bir oglan ýapdyr. Şonu hakyt tapkan goýjagadyr şonu. Diyecek bolýanlarym 400 manda alýaňa 4 aýym ulanýaňa meni 3 aý diýen. Hakyt 4 aýyňda gidýär. Arkayn alanlaryň. Men uzun owadan etgan. Şeyden ben, Rahmanlar ile men bu günlerden ben kararda Fema verdim. Hani Fema bu erken moralini başlıyorlar. Konuşlarını skikle var mı doğru? Evet. Şimdi bakası hakim kozu. Ne söyledi? Skikle 390. 390. Hakikaten kozu. Himmi koğuşlarına skikka var. Himmesinde yıkıverirler. Şeyler. 10-11 kıncak tabir. Üçün skikkanı 10 çüne yoktur. Bu vece 10 çüne ondan çıkıp gelip buradan yok değilseler maşayını kip yarayma. Ha? Ama gelin sana sonrası beni kuğulay mı gör? Şimdi onun için derersiydi 10 çüne de arkayın gelip biliyorsunuz. Yıkıvırdaktı da. Tutuş nagalıyla koğuşlarına atarana bakmakla. Ana. Şimdi koğuşlarda vardı. Ana. Koğuşların katken varmışlar var mehvanı. Ana. Ana. Karkadayı. Ana. Salam. Olmayan gelin. Gelin koğuş vas git kada. Dışarı oğlum. Gelin. Ana karkadayın koğuşları. Hemmesinde skitka bakalım. Mehvanlarım. Femaniyem için skik ediyen gibi soradık. 40% yan baktağı. Öyle bakarsanlarım ardan müşahediydi. Her kim yağdaylı olup şu an giyecek vakti giysinler diye baktılar. Şeyler mi? Bu yüzden giymek için koğuşlar skikle'de. Ha, şu an her kim alıp giyecek vakti çoğunçunum alıp giysinler diye baktılar. Yine Lüboy koğuşlarını hemmelatlar. Dene koğuşlar 40%. Koğuşsun koyana seredin ertir. Bir gün. Eyan bu tariyanı. Avarınız bolsun ayday. Olacak kendine yani. Alayın hem iyicim yok mu? Yedi de sorayalar aşılmışsınız çok bolyanı. Ne, ikinci tazım yiyanız. Bunu neme diye yaşıyor yani merdivanı? Eskalator. Eskalatordan çıkyanız yaparıyor. Ne, şuna deyin içine giriyanız alttan magadini. Ne, adam Santarini. Santişka diyenler. Ne, kıyma tayarlak koydun mu? Ne, şunu var kaçacak bolyanı. Şul düğünden tapsanım bizim o veriyasiye. Ayka şey diye. Şun bakasiye 190 manattan. 190 ikisi bile 190 manat. Yani ne de yerine de diye şunlardan tapsalar bizim o veriyasiye. Şu havada giyilyen. Ara şu havanlarda. Ne renk gadi sorasanız bir 2 ana 3 4 5 tane renk var. Ana, görüyorsun mu? 190 manattan. Mağazanın içine meyle gelaydım şunu al. Şeydi, anlamayı tak koyayım mağazanın içine bak kadayın. Muğla çakmanın o. Telefon numarını ait bulun. Peki 61, Aha, 12, 65, 72. ana. Dastaf getirdin diyette de arkayın dastaf getirtiliyor değil mi? Olacak. Mahayat değil de şu jempere şeyler mi? Mahayat jemperler şular. Ana. Alacağım sınırın ve şu sınırın neyle oturdu? Ana. Yaman ovadan oturuyor. Ana. Ve şakarıya kostümlara. Hakiki. Korku. Kadaydı. Kala da değil. Yani yok. Şimdi tut şahariya. Hakikaten. Şul kostümleri ve şakarıngayları yaşmaya kadar. Şimdi ne mediyata figuran yaman ovadan et korku diye diyelim. Benim giyeceğim nisi varsa ta ulan oynan giyeceğim. İnşallah la. Ana. Pauza tere. Ne mümkün giyince de iş başka şey. Ana. Koran mı? Burada kostüme git görecek misin?
Hassa, ilk katma öğret. Pek akıllı. Ben sana da kavulsa. Ma giydiren. Sırmaytım. Son giyecek yana. Ne bita olacak kan. Bartır. Sportifka. Bu da figura ince ceket bakacak olacak. Sportif kalas. Şundan karşıtı var. Men ödüm biliyorsun. Sportif koyun. Görüm sana. Bir bartır sürdüğün.